Onun anamdar adama yetiren maglumatlarynyň ýene-de birine okuyucuların ünsüni çekmegi makul bildim. Çavuş 1989-njy ýylyň 18-19 ýanwaryna Akmurat Şerif bilen duşupdyr. Soňky duşukda Akmurat Şerifiň teklip etmegi bilen ony kisi hudojnik Suly Yaranowyň ustahanasyna barypdyrlar. Suly Yaranow türkmenleriň aslynyň arydygyny aýdypdyr. Intelligensiýanyň hereketini, guramasyny, döretmeligini tekrarlapdyr. Akmurat Şerif öz gezeginde özünün köni dostlarynyň özünden daşşaşýanlygyndan zirlenipdir. Çawuşda döredüljek bolýan hereketin şileýenleriniň arasynda agzalylyk döreýär diýen pikir peýda bolupdyr. Ýöne bu pikirlerini has berkitmek, anyklamak üçin Şiraly Nurmuradow we Bappa Gökleňew bilen duşuşygy, gurrundeşligi zerur hasaplapdyr. Ýöne bu işde özüne nepi diýjek adam hökmünde ol ýene-de ananjaň Akmurat Şerifi gözüňde tutupdyr. Şiraly Nurmuradowyň we Bappa Gökleňewiň işlerini bilmek maksady bilen ol Akmurat Şerifa duşenbe güni Ýaş Kommunist gazetiniň redaksiýasynda duşuşmak teklip edipdir. Çawuşyň düýp matlabyny aňmadyp Akmurat Şerif onun bilen razylaşypdyr. Çavuş bolsa şol duşuşyga Şiraly Nurmuradow bilen Bappa Gökleňewde çekmek meýlini ondan gizläpdir. Anamdar adamyň aýdyşýaly onun şeýle maglumatlarynyň hetde hasaby ýok. Sehel mümkinçilik dören ýerine söz nowaty ýetse-de ýetmese-de, sözü alynsa-da alynmasa-da özüni hakyky demokrat, şahsiýet azatlygynyň goragçysy edip görkezjek bolýan Akmuhammed Gölsaparyň hakyky keşfi ýokardaky ýallyk. Türkmeniň söz bir ýana, iş bir ýana diýen pehim bar. Anamdar adamyň şaýatlyk edýän zatlary bu kişiniň sözde demokrat bolsa-da iş ýüzünde her edip, kesip edip, onu boğmaga, ganat perini gyrmaga jan edenligini görkezýär. Bu oňa köp wagtda başardypdyr. Ýöne şeýle geler. Men muňa juda inanýan adam akwalyny satan Akmuhammed Gölsapar şonuň öwüzine näme alanlygy hakynda da jogap bermeli bolar. Çünki galpyň gazyna gaýnamaz, gaýnasa da baýnamaz diýilipdir. Akmuhammed Gölsaparyň bolsa şuňky şöhradam, dostlugam, sözüm galp. Zanny galp adamy bolsa utanjy haya, mezhep bolýar. Dir wagty dostlarap, dostluk diýen mukaddes duýga galplyk eden Akmuhammed Gölsapar, Akmurat neresse pazygaly halda wepat bolandan soňra da onuň ruhunyň öňünde hem galplyk edipdir. Ol galplyk şundan ibarat. Akmurat neresse ýogalanynyň izi süre Ýaş Kommunist gazeti onuň ruhuny bagşlap ýürüýte sahypa çap edipdi. Şol sahypada Akmuhammed Gölsaparyň da ol tragiki şahsiýetdi diýen ýazgysy ýerleşdiripdir. Şol ýazgynyň soňky abzasynda şeýle sözler bar. Men onuň awraýynyň ýyru güç, hut öz barmaly derejesine barjagyna inanýarym. Şu ýerde Akmuhammed Gölsapar rast ýazýar. Akmurat neresiýanyň ýazgylyk awraýyny ýyru güç öz barmaly ýerine barar. Ýöne ol hakynda gurrun edilende, mydama Akmuhammed Gölsapar hem ýatlanar. Edil Lermontowyň ölümi hakynda gurrun edilende, Martynowyň ýatlanyşy ýaly. Ol Akmurat neresiýany ajal bilen deň derejede ýazarlap gedenleriň biri. Ol neresi turuwaşdan onuň kemligini tapypdyr. Ýüzüne sen Döwlet Howpsuzlyk Komitetining agenti diýipdir. Ýöne uly zekinlere mahsus bolan inanjylyk bilen soňra ol hakykaty unutypdyr. Belki onuň ruhy Akmuhammed Gölsaparyň özüne eden hyýanatyny da bagşlasa bagşlandyr. Bu hem uly zekine muwapyk zat. Ýöne Akmuhammed Gölsapary ol neresiýanyň adam kärçiliginiň eserleriniň muştoklary bagşlap bilermiken? Megerem ýok.